عليكم. شو البودكاست من دور سانيا إني أعرض إنستغرام ده كل شيء أقرأ ديبته. كم شغلة اللي بتاع في هذا حاجة أنا بس شغلة إيش لرغوي دي كبعض أنا تقطي. ثاورم شغلة من خولة كلام من شيء رجلان. من التر. إني شيء الكنجي فورا ماضي مثلا أيضا لا تشترين نيرد نعميش لمشغولنيات. وأيضا مرولاتنا دولم تركمنا ترابنا توزن ويرنجيلا إكسان مولم هنا مرتان مول مشكلة دولم نبيس كجزء شو تايدن دوامت ondan sonra küçük yaşlarımda şu esası surat, fotoğraf, filmle yani plonkalı fotoğrafla tanıştım. Ondan sonra surat almaya başladım zaten. Yıllar geçti zaten yavaş video tarafına geçip başladım da. Şolar yani Türkmenistan'dan son kulluk borcunu edip kayıttım. Ondan sonra Türkiye devletine geldim. Türkiye devletinde de Aksaray vilayetinin Aksaray Üniversitesi'nde okudum. 2 bölüm bitirdim. Şu yıl nasip oldu 2. bölümün son kısmı bitirecek oldu ve Türkiye'ye gelen vatandaşa surat, hevesi, azıcık katrak bastı yöne video tarafına köp geçtim ve Türkiye'de video bazarına girip başladım. Şolar yani. Ondan sonra edil şu an ediyen işim kinematografiya, filmmaker dik geçerler. Ne başladım edil olarak devletlerde, dağıtlarda bu bazara girmek azıcık kıyınarak. Şoň üçin azıcık işiňizden görkezmäni başarmaly. Bärde bir akademiýa bardy. CPI akademi diýip bir akademiýa bardy. Şo taýda meni bir ýerde keşfetdiler, adetdiler de şu akademiýa çağırdylar. Men şo taýda workshoplara, dağıtlara gatnaşdym. İş seminarlaryna gatnaşdym, adetdim. Şey dip ýoş Türkiýede neme başladym, işler almana başladym. Edil şu wagt bolsa İstanbul'da bir ofisim var, ondan sonra bir ulus studyam var. Esasen İstanbul ve Ankara şehirlerine gidip geliyor. Yani Türkiye'nin köp yerine de şular yani işler edip gördüm. Qatoy هو أخل شيء فايتنا قال كسلتن اللي قد فتح على كينماتوغرافيا يعني قصورات من كم از برمين ليش رايك أعضي والله ممكن grafik dizayn. Yani ben akıl kişilikten bahsetmedim. Yani kişilikten sonra çekiyordum. Ve çekip bilmeyen bir şey kıyıdan yardım tedavi. Kamera elimde koptat gelen o. Elimde çekip bilemek. Yani ben grafik dizaynı elimde sonra çekip bilemek. Yani her kim soruyor ya. Grafik dizaynı sonra çekip bilemek. Ama deyip benim yok. Kopmanlar. Öde işin gülten. Sol bol ya deyip. İnni mesela هذا kinematografi ile meşgul olan ortamda video dörücülükte Türkmençe. İnni nem için video dörücülükten bahsetmeli soracaktım ben. Yani kişilikten şey yani ona ait ne kadar. Eğer ikinci sorarak ben var tadalayin. Mesela yani video dörücülükte meşgul olmadık ortamda ne edirdiniz? Başka ne hilek kıtkayan adamı var? Arkitektura neme. Sadece arkitektura işini ederdim diye. Krediyen sebep oğlum. İkinci nemede oyan nemelemin biri, planlamın biri der. Arkitekturlik opşam nehilleyin için minimalist designerlar has goğur yani sadece yani iş dizayn olanı da yani evim içinin dizayn ya da taş dizaynlarını katıyoruz goğur yani arkitektura deyip fikir ederim ben. Bah. Qatoy benim minimalizm dizaynın bir belli bir ýagdaýda can köýüri. Indi arkitektura ödüňi türkde bolsaňyz arkitektura taşda bolar. Mägati gyzykdyr. Ewa türkün men özüm balyp gören türkün ýagdaýyny bilýän arkitektura gatyklyk, köne taryhy belli bir ýagdaýda eger gyzykdan görseň gyzyk bir taryhy bar her bir gurulan jaýlaryň. Indi meselem köp öňkü gelen mehmanlardan köp tardım. Dörjülük sizin fikiriňizde näme? Dörjülük adamın belli boluşaly dörjülük bilmän başarmalar, şu tarapy var. Tapawlugyny goýmany başarmalar mysal üçin. Yani şoňa edilen zat edildiler ýöne senem şoň üstüne eger goýup bilýän bolsaň şu dörjülükdi mene pikir edýän ýa-da bir zat noldan başlap ýüzeçen tamamlap bilmek dörjülük. Yani değişim yani belki bir proyekt günümüzde yaranır. Edil şonu
kapra edip almak değerli üstüne boşup pırdatlar edip bilmek şol dörödücülük diýen men pikirimçe. Ondan sonra misal üçin kelläňe bir pikir gelen bolsa şonu durmuşa geçirip bilmek, başarmak ya bolmasa şoň videosyny syýomka edip bilmek, çekip bilmek ana şol dörödücülük diýip pikir edýär. Radyleşen gaty dogry. Ýa-ni kelläňe gelen pikiri durmuşa geçirmek diýip de arada meniň bir aňarda Aşgabatda mentorum bady. Merdan Ataýew diýip belki tanaýandyňyz. Merdan Ataýew diýýär kelläňe ýa niýe durmuşa geçirip bilseň diýe, şeýaky İngilizce kreativ diýär da, kreativity şol bar diýär. Şonu hemişe ötürjek boluň diýär da. Men asyl men işimde ýa-ni işlerinde berilýär. Başga edildiň işini de seredýäňde, meselem siziň ýagdaýyňyzda başga bir videoçu adamlar bar bolsa, şolaryň edildiň işlerinden ilham alyp ýa-bolmasa belli bir ýagdaýda eger siziňki aýtsak, kameram belli bir ýagdaýdan Google'dan almaly, şeýdip düşürden gowrak düşür ýa ýagtyrlygyň adyny bar, şolar zatdanam beýlekerden öwrenip täze bir ýatanmaň özüm belli bir ýagdaýda men üçin dörejlik mükaddiýen. Ýa-ni köpden ýagdaýda ýa-ni biziňkilerem dörejlik işgärlerinden tanıyanlar ýaşaganlary, daşa ýurtda işleýän ýa iş alýanlar başga birinden göçürmek bir hile näme diýelim, plagiarizm diýilýär da. Şoňa näler ýa. Asyl soradan aslında ýöne meselem dörjüli gabat gelende hatam gyzyklygaçyl görünmekde başga biriniň işine teredip bilemek göçürmäge diýmeýin. Ýöne belli bir ýerde şoň tehnikany alyp ulanmak mı ýa-bolmasa şoňa nähil garaýan. Men bolup biler ol. Misal üçin görnüş şol işi alyp etýän bolsaň, ýa misal üçin videoda diýeli şol işde edilen zatlar, misal üçin kadrlar. Edil şo şekilne kadr edýän bolsaň, ýa bolmasa şo şekilne şo taýdaky obrazyna kostyum giydirýän bolsaň we ýene şo şekilne mekan seçimi, ýani düşürjek, syýom etjek ýerindäki aýraty mekan seçiminem şonu edýän bolsaň, bu men pikirim şo taýda şol adamyň azaby ba, şoň üçin men şol adamyň ilki bilene başarsam şoň özüne ruhsat almana çalışan men şolary ýagdaýda etjek bolýar. Sizem iň soňunda misal üçin designer by plany şolary ýaly diýip ýazsaň gaty ýerlikden kädýän. Ýöne başga biriniň zadyny alyp göni ulanmak ýa bolmasa üstüne bir zat goşmajak bolsaň serwuna şol adamyň eden zady bolup gidýär. Men näme düşünjüm şolary ýaly. Ýa bolmasa özüňden bir zatlar edip şonu ýani şoňa meňdeşdirip bir zatlar etmegem bolum bir başga bolýan edil şonu kapra gelip almak ol biraz açyk şol edilen iş aladyk feýler sonra ýaly bolup görünýär maňa. Hakyky hawa dogry ýagdaý. Sebäbi Instagramda belli bir takipçiler ondan men näme üçin kelläme geldi men ýadyma düşýär bir takipçida siziň gurbana edip Instagramda goýan adyny alyp onu goýupdyrlar däni design by Kagajar evet benim ýapdyrlar menim bir ýerde gördüm onu ýadyma sanapdy andan siziň takipçi gören şowurda atdyr şol asyl kyn ýagdaý gatqyn sebäbi men sana bir adam adap etdi işledi belli bir wagtyny ýetirdi etaty zatdyrdan dörejlik işinde asandan bir ýaday tarifeden alym şeň ýazypdyr garada nämeseň edipkäç ýa belli şeledipdir ne o şo ýagdaý indiki bejek forum belli bir köp kişiň gyzykkandyr ýamalmagy ilham bilemek mudahne bäni orça ilham daşda berikden gelýän zat ýa özümizden gelýän zat näkilek Şol aslında käwat gelen olmuş. Kösüler. Geçen hakyky bolýan da. Ondan soň misal üçin men bir işimde şolary ýaly bir zat boldy da bir iş olarak bir proýekt etdik. Bolan şoň misal üçin video kevşirleme edit wagty 15 gün. 15 güne çen hiç da etmen oturdum ben. 15 gün neden bilýän şonu. Hiç da çünkü gelen ok. Misal üçin etýän bolanok içime siňen ok. Ondan soň hatta şol bir son 15 günün 10 günün ofiste yatıp durdum diýsem ýeridir ýani. Nemedi o şo taýda yatıp durdular edip 15 güni diýilenne 14 günden 15 güne geçili akşam 12'de oturdum. Irden saat 10'a çen şol işi dyndım da. Käwat birden gelýär, käwat nemede bolýar, şuraya etjek atlaň kelläňe gelýär.
Ya olmasa men şular ýazat etýän köp işden ýadaýan beýin dolýa diýerler. Reset atmak gerek ýa-da käbä gerek bolýar. Şoň üçin men äken neme gidýän aparaturlar zatlar, fotoaparatlar zatlar men äken goýuşdyr gidýän daşary ýani başga welaýatlara zatlara dynjalmany ýa bolmasa şu gezip ýöne gezmek üçin ýürüp daşda görmek üçin şolar ýazatlar edýän özümken. Bolmasa şo bir ýerde tıkylyp galanyňda bir korobkaň içinden başga zat kän görüp bilemek ýa-da şu dört durşuň içinden başga iş zat neme açyk däller. Şoň üçin daşarda köp maňa neme de ilham berip bilýär. Mysal üçin daşarda oýnap beren çaga da bolýar mysal üçin. Ýa bolmasa şo geçip baran binalarymyň ýa bolmasa şo modern ýa da bolmasa köne binaň ýany durşy zat edişi o zatlar adamlaryň ýani ýörep barýaka nemeleri yüzündäki mimikalary zatlary ýa bolmasa şeýle bir pikirler gelýär. Şu adamlar nähili işlidir ýa bolmasa şunça problema wadyr diýip ýüzlerinden neme okumany çalışýan şolar ýaly zatlar bolýar. Men asyl özüme detaýçyl neme minimalist neme diýen belki köp kişi zat edýänler näme şun bolar ýa düşünýän zat tiplerler ýöne özüm şolar ýaly bir hili garşyňdaky adam tanamaýanam bolsan ýa ýörep barýaka meni pikirlen nemetmän gowurýanlar şu tarap bar. Tak ýöne ilham diýilen zat azajyk käbä hakykam gelmänne kän gowy işlerim çykman bilýär. Biram käbir işlerde mysal üçin gyssaýarlar. Ol bolýanlar. Şunu şu wagtda ýetişdirmeli ýöne. Şunu şu wagtda ýetişdirmeli diýsenem kän bir da gowy iş çykyp bilýär ýöne 70% zady wagtsızlykdan kän gowy işler çykyp bilen nokta. Tarapyndan gowy nemetden. Doğru aýtýaňyz. Asyl meňem köp kösenýän adam. Edil şol zat etýär menem meselem belli bir ýagdaýda ýa-ni dizayn klient aýtýar. Bir hepde batyň şonu işlemeli dogry meni düşünürjegim bolýan bolyn köp düşünýär meselem gowy işe çykyp bolsaň belli bir wagt gerek. Şoňda işlemeli, oturmaly ýa-ni beýlekler görmeli. Olar näme edipdir? Sen ýöne bir da marketden daşary nirdiýoga tapyp iş et bilmeýän şoňa meni bir etmeli dogry meni käbiler çyrýan düşünmeýärler üçin indi bir etmeliler. Ben boýnarlyň etýän şo ýagdaý bolmaky. Men hem taşlap taşa gitmegip özüm gowurýan tebigat bäriniň hem ýaşan ýerimiň hem tebigaty bir azyk ýakyna waky bolansoň taşa çykyp bir aýranansam ýa-ni ýagdaý bolup geçýär. Indi ýa-ni belli ketişiňiz ýaly dünýä ýa-ni öz garaýşyňyz adamlara seredip mimikasyndan ilham alyp bilýärdiňiz. Ol hakyky dogry ýagdaý. Her kimiň öz ilham alýan bir çeşmesi barmy diýen? Çeşmeleri diýip aýtsam dogry bolar belli bir ýagdaýda. Sebäbi men ýadymda iki fanymdan bir mehman gelipdi. Hysaça men ýa goşgydan ilham alýan diýen. Men goşgy dinleýärmi ilham alyp bilesim gelýär diýen. Menem fakat gyrkly diýen. Sonra tamam öwedum gyrklandım. Her kimiň öz ilham alýan bir çeşme hökman bar eken. Ýa-ni belli bir ýagdaýda meselem daşyndaky adamlara geň görnüpler. Meselem eýne hilep adam goşgylar ilham alýan eken diýip ondan bilemok ma dinläler ýa-da gaty kılıp eken bolan goşgylar ilham alýan eken menem aýtýan her kimiň öz dünýä garaýşy bar. Her kimiň öz belli bir ýagdaýda özüň çeşmesi bar. Şoňa köp kişi ilham elmetkä şoňulga ýadyýarna. Şo ýagdaý hökmen gelýän dogrularym. Indi sizin uğrunuzdan ýa-ni videografiýadan işejekler ýa-ni da okap bilemok şol urda basajaklary näkil maslahat berip bilerdiňiz? Birinji bilen bu bölümi başlamak esasy ilki ýaşlar zatlaryny şu başlajak bolýanlara diýenler neme? Dogry bolup özlerine sora berip görmeliler. Men şu işi hakykam isleýänmiş. Şo eger şo sora hawa bolsa jogap bolsa eger hawa bolsa onu başlasınlar. Yani kişiň ýalňyşýanda mysal üçin o azajyk video tarapy nemede türkçe bolany gösterişli şah-şahly bolýar. Azajyk mysal üçin edýän işleň zatlaryň set mysal üçin setler görýärler gazetler ay gatry ýerde işleýän ol arka planon ýaly bolan düşünýär. Diýjek bolýan adam ilki bilen söýüyor. Howes. Şonu eger şo söýýän bolsaňyz onu bol neme hökman maslahat bermege de gerek ýok. Köp materiallar internet ulgundan zatdan tapyp bolýar. Elbetde
teorik tarafı birazcık mühim olsa bizdeki işlerdeki mühim tarafı praktika. Emme zady praktiki edip görmeli. Teorida size diňe aýdyrlyk geçilýär, şulardan şulara ýaly ketmeli, şu kadrdan şunu süýan ketmeli. Men özüm okumadym bu bölümi. Ýöne şeýdi praktika ýollar bilen azajyk nemede diýilýär, nähili ýuwaş çekimleri, kadrlary süýan ketip şunu edende näl bolýar, şunu edende näl bolýar. Şeýdi praktik çekip öwrenip geldim. Ondan soň galanam men şu bir tarapym şumka diýene ilk başlamda surat, fotoaparat nemedi, Orslon fotoaparatlary vardy, Kiev 19 diýip, kakamda şo vardy, olam plionkaly. Ondan soň şu plionkan go tarapy şu bolýar. Mysal üçin şu wagtky sifrowy fotoaparatlary ýaly awto alaýyn düşüreýin. Olar ýaly zat ýok. Sen güneşe çykanda mysal üçin ışıgyň näçede, ışıgyň nähili neme sazlap bilersiň. Şol ışıklary öwrenýär. Mysal üçin ışıgyň geliş taraplaryny ýa bolmasa şol ışыкda ýa-da kölewede şo taýdak shutter speed diýen zadymy, shutter speed näçede bolany sen şonu alyp biljek. Sebäbi o taýda analogun gowy tarapy sen äger suraty düşürüp LCD geçirip göreýin diýip işlat ýok. Sen 36 kadr sen doldurmaly, ondan soň şo sabret garaşyp onuň prayawka edenden soň görmeliler. Ondan soň şo zatlary öwrenenim men bir tarapdan şu gowy bol sebäbi gowy videograflaryň köpsi şonu ýaly suratçylykdan gelen we surat kadrlaryny gowy ulanyp bilýärler, başaryp bilýärler. Şo tarapdan ondan soň okumak isleýänlere esasan meňe Türkiýede eger mümkinçilikler bar bolsa Mimar Sinan Üniversitetiniň güzel sanatlar diýip geçýär. Şol media we şo kinematografiýa bölümleri gaty güýçli. Ondan soň İzmirde bir üniversitet we Eskişehirde we esasy şol birinji ýerde mene eger okumak isleýän bolsam Türkiýede bu bölümi okumak isleýän bolsam Mimar Sinan Üniversitetinde okarym diýerdim. Olar gaty güýçli serediýär şu bölüme, şu tarapy gowy. Ondan soň telefonum bolsun, ýokman kamera gerek, telefonda da bolsa şolary ýaly gowy video işleri edip bolýar, şolary tehnikalaryny öwrenip bolýar, kadrlaryny nähili öwrenip bolýar. Şolary ýaly zatlar etsinler. Ýöne esasy söýmek, islemek, galan zadyň hemme zat bir zat bolýar. Esas şu bölüm islemek, şu kynçylyklar bolaýanda da men bar şu bölüm taşlamaýan geçip gidip bilmekde. Tak bolmaz köp kişiň ýalňyşy belki puly köpdür diýip girýär adetde. Badyr elbetde pulun badyr ýöne edil ol maddi tarapyndan seresden azajyk ýalňyşylýar. Çünki howes etmeýän işiň etmek adama eziyet berýär. Sebäbi howes ediljek işleň birde elbet. Haqiqi. Radeleşen belli bir hünäre söýgün bolanna, sol hünärde bir ýetmek üçin näçe hünär taşlamady üçin bolsun ýa-da. Ondan belli bir adada praktik edip, ondan öwrenip bir gowlatlar ýatap, gowlatda öwretýän diýen ýagdaý bar. Gatwa bellidiň sony. Indi men özüm ýa-da beýleklerim arada ýol we platformasy bardy. Ondan şeýerde bir seminar etdiler-de, IT-den gatnaşan oglanlar. Şeýle de belläp geçdiler, ýa-ni hökman hünär söýün diýär-de başlamankan. Hemme tarapdan seredip görüň diýär. Şonu söýmeseň toňuza kyn. Şo başlansaň belli bir ýagdaýda taşlarsyň, wagtyň gitirersiň diýär-de, wagtyň mazatpamy. Ondan ýa-ni belleşiň diýelim, häzirki ýagdaýda telefonu da arkaýa öwrenip bolýar zatlary. Sebäbi meselem bir 10 ýyl mundan 20 ýyl mundan bilen bolsa, men fotoaparatym ýok. Ondan düşünler diýär, telefonda fotoaparat ýok, o dogry. Ol ýa-ni indi häzirki ýagdaýda diplomat, men şuladym ýok, oladym ýok. Men bilişim ýaly köp kişide bar telefon man ýagdaýda barmary. Dämi indi şondan öwrenip bolýar sebäbi men bärde bir ýyl mundan seminara gatnaşdym. Bärde köp adamlar türkmen ýa-ni türkmenlerim madi beýleki malaýyslar öldürüm ýa-ni fon fotografi da diýip seminar ýetýärler-de. Diýerler fotoaparat gerek gel. Onuň ilk söýerde maçda öwren, näme diýeni bil. Onuň özü meselem şeýle öwredňi ösdürjek boldum. Onuň fotoaparata geçden gowulan gaýdylar-da. O gatowy. Indi ýangam bellek geçdim. Senin Gurbana Elif adly Instagram takipçimiz bar. Türkmenede ýa-da nähili bar ýa-ni. Näme sebäpler açylar takip bar?
Gurbannalar reis men esas mektepde öwrümde kitaplarny köp okuýardym, goşgularyny. Ondan soň has bir hili özüme ýakyn görýärdim. Goşgular şeýle bir akyp gidýär-de okan wagtym. Şonu men gaty görýärdim. Ondan soň edil Türkiýe gelemde zat edemde bir hili özüm nemäni halaýanlar, şu Instagram storieslaryna, zatlaryna, hekaýalaryna nemäni şonu goşgujuk ýazyp paýlaşmany halaýan. Şonu ýaly köprek etdim Gurbannalar reisim köp goşgularyny bir topajugyny mysal üçin alyp şolar ýaly dizayn edip zat edip paýlaşyp berdim. Muny bir gün diýdim şu Gurbannalar reisiň ady alynanmy Instagramda diýip şo nemetdim, seretdim, alınmady, açdym. Ondan soň şu eden zatlamy ýoş-ýoş paýlaşyp başladym. Munyň halany, olam azajymyň halany, ondan soň azajy giňişleýin, şonu ýaly goşgularyny, kitaplaryny täzeden mysal üçin öňüm okuýardym meni täzeden has köp okumama näme boldy. Elbetde muny daşyndan edýän Gurbannalar reisi. Nähil edýän, mysal üçin 2 günümi ýa-da 2 günden bir agşamy şonu ýaly aýyrýan, şo dizaynlar üçin dizaynlaryny edýän we 1 aýlyk dizaýny men çykaryp goýan şu. Ondan soň planlama edip her mysal üçin başa günler paýlaşar, postlar paýlaşar ýaly edip goýan. Käwagdym azajyk boşlugum bolsa şu storieslarda, hikaýelerde bir ýarşma ýaly sorag-jogap şeklinde bir zatlar etýän. Ara bu azajyk hobi diýseňem boljak, nemesini hemen Gurbannalar reisiň adyny ýöretmek maksatly. Özüm görýän şonu ýaly neme goşgy dizaynlaryny etmeni. Şoň üçin boş wagtlarym dedýän esasy. Gaty golan gadýan öz edebiýatyny, öz taryhyny, bizde köp gaty akylly adamlar bolanlarnyň köp ede bellilen häzirki ýa-da Instagramda köp kişi bar bol insanda da köp bellilen. Men özüm ýa-ni takyban begendim, follow etýän, ýa follow diýdiňde gatnaşýanam, storiesde paýlaşýan, ondan bilmedik wagtym özüme zat diýip, ýa-ni etpänden çykardym diýýär, ýa muny ýöne gatdy. Menem arada däl bir 2 ýyl menden şu ýanky türkmen beýik adamlarynyň bir postery diýip dizayn edip başlatdym. Olam gaty kabul edilýän Reddit'däki bir Murat batdan aýma men postery delgel goýaly ýanky menem uratdym ondan soň ýedisinden bolsun diýdi. Men aýylkan ýa bir ideýa bardy, gel hatally menem tatmaly ýedisinden bolsun şu poster dursun diýip ondan soň poster häzirem ýa kitap magazyny oýupdyr bekarda. Diýje goýan adam belli bir adada eger dürjülükden elin çykýan bolsa taryhyny hazyrak öňsürmeli sebäbi dünýä tanıtmaly edebilik ýagdaýynda. Meselem Shakespeare diýen emme tanýar. Ýa mesela Ernest Hemingway diýen emme tanýamam sebäbi belli adada ýanky dünýä ýaran adamlar dagdamy. Olar ingliz ýazypdyr, olam dogry. Meselem biziň türkmençeden diýene belli marifi bar zatlarda. Gyzykly goşgular gaty bilen okanda bir hilek. Ýöne okadyň ýan gaýçyňyz ýa bir akky diýada belli da kitap goýýarlar aýyndan. Men özüm sal edebiýat ýazyjam şolar ýaly. Indi men Instagramda follow edýän köp adam görýän storiesler goýýan, ýanky gitýän ýerleriniz, seýahat etýän ýerleriňiň storieslaryny goýýanlar diýýän. Indi belli bir adada seýahat etmek dünýä garaşyny giňeltýän hatda. Bulam dörejle kömek etýän, kömek edýän. Gaty diýýär. Özüm görýän seýahat etmän şolar ýaly. Özüm iş geregi, iş bilen gaty köp ýere gidip gördüm. Hatta köp talşyn işler gelýär ýa bolmasa şunu ýaly Ýewropada değişli Ukrainada mysal üçin käwagt bir işimiz bolýar, oňa ýörüte gidip gelýär. Hasy köşk ýerleri görmän Türkiýe mysal üçin bir türküm, ýani bärnäk türk halkynyň gezip biljeginiň köp ýeri gezdim, kem diýende sebäbi gaty neme uç noktalaryna yerlerine, zatlarına, tarih yerlerine, mysal üçin bizim bir işimiz boldy, iň köp gezenim şo boldy, bärde seýahatçylyk ministrliginiň bir buýrmaly seferinde bir iş etdik. Şo taýdan şo Türkiýanyň tarih yerlerini gezmek barada bir ýyllyk şertnama baglaşyly bolýan. Şo taýda men gaty köp gezdim. Sebäbi görmek başga urda. Yani görüp
öwrendiň başgaça da enemesi. Bolun ütköş zatlar görýän käwat hayran alýan batdyny hil bolup durşular ýa-da şu taryhda şu arkitektura näde bolup durar, ýa-da özüňi sonra öwrenme duýman alýan da şu tarapy gowy. Seyahat buram nemäň açça ýadamaýan bolsaň gowy edip beýnini täze nemeler üçin açýar, açyk nemesini gowy. Hem buram surata men neme diýen goýan o taýlaryny ýöne edil özüm şunu adazy garşyrak ütköşklat gördüm suratalyň dälmenki ýa-da bolmasa video syomkedeýin däl. Şonu beynime ýazman gowy ýa-da görüp şonun lezzet alman. Mysal üçin bir internetde bir ýa-da gawat diýipdim-de bir ýarş gidip durmyn, awerna ýarşmy ýa bolmasa bir gidip durup ullakan hemmekşi bir nemäni halka syomke edip durlar şo taýda jan koýar. Şo taýda hemmekşi telefon çykaryp syomke edip durda, bir garraja daýra elini edip ýylgyryp şo pursaty seredip durda. Şo ana hakyky pursat şol sebäbi telefona düşürilýän zatlaryň köpüsäler bu tasdiklanan da ýalňyşmadam 170% telefonu şo düşürilen zatlaryň pursatlaryň soň ýa-da gaýdyp görülen. Bir sapar ýa-da iki sapar görülýär. Ondan soň şo durýar telefonu. Ondan şo da görüpdim diýip ýatlamak bol başgaça da. Şolar ýa. Gaty. Menem meksusulat görüpdim ýa-da käm şo köp kiretmedim şo barda. Şo belli diňiz oýuny oýlanýarna. Hakyky şo belli bir bolkaçan da diýip belli bir fiýalyny görýän adamy ýüz götermedip, gowy edip şonu özüňe ýatyp alanyň gowum gadýan. Hem telefonu ýagmada bilemem näme ýa-da bolýan boldum telefona düşende de sebäbi häzirkäde sosial mediada telefon kampanýalary her hal taýda täze çykaryp alşyny bizňe ýadyp durda YouTube açjaň, telefon al, ambasada açjaň, hemme reklama gidip dur. Belli de inni köp ýa-ni internetden günäli ýamanmy ýöne men pikirimçe interneti ulanmaň öz bir belli bir ýagdaýda düzgün wam gadýan. Her meselem özüň näme bolsaň şolar ýalym netije bardam. Şonu belli bir az wagt ulansaň ýa köp ulansaň meselem olaram daňarda sosial medialar ýerlerim hukman siziň ünsüňizde goýdar şolar plisleýär. Ondan sonra näçe aýylyp biljek bolan sonçagym gadýan. Awa gato belli diňiz şol ýa-ki siýahat. Siziň pikiriňizde üç tane iň gowy gitken ýeriňiz? Üç tane gowy gitken ýerim. Birinji ýerde näme diýip bilen Ukraina gidipdim. Ukrainada Lvov şäherini gezdim. Dara taryhy, arkitekturasy meni has näme gitdi. Göwnümden tutdu. Biram inni galanlaram Türkiýeden diýip bilen Türkiýede ikinji ýerde Mardin welaýaty diýip bilen olan taryhy bir ýer öýden bir hil taryhy ýerler gowerýandan maşhur bolup biler. Ýöne gaty ütköşük bir näme duýgy goýdu da o taýda Mardin welaýatyna täze Mardin we köne Mardin iki aýrylýar. Şu köne Mardinne gedeňizde bir hili taryhy ýörap ýörenýär bolýan şolar ýa nemesi bar. Ondan soň has ýaşlan köp neme diýen ýerini bir iki günden o ýerde şo taýda olan ýa-ni Kapadokya we mysal üçin o taýdan ýaman görmelerini neme diýipler. Ýani dördüm aýdyp geçsek öz asasynda Aksaray diýip bir welaýat da menem şo taýda okudum zat etdim. Şu welaýatyň köp bilmeýän ýerler bar. Şurada da has gowy taryhy ýerler, ütköşük ýerler bar. Ony geljekler ilk mysal üçin ýani gezmeýän halaýan, ýani Türkiýede nämeler gezip bilerin diýjek bolsa, ilk bilen öňünden bir plan düzmeleri plan dürseler gaty gowy bolýar. Ara sebäbi ýani şu welaýatda şu bar ekenini gitmek o biraz gelişler kerdadyň ýerini bilmek, gaty şu esasy şol üçüti diýip bilerin mene. Lvov welaýaty, ondan soň Ukrainada, soň Mardin welaýaty, soň Kapadokya, Nevşehir welaýaty Türkiýede. Esas şu ýerler diýipler. Hatta menem eşitdim Kapadokya hiç tutmaýan. Ondan köp gidýän ýerler. Men özüm baramda gidip görmedim ýa-ni gaty gidesim gelýär. Hasam geçen ýylyň ýagdaýlaryndan soň bara bir ýere çykyp man gaty ýa gaýçyňa 4 karapdan içinde otursam ama ara derejeliğim däl eken. Inni ödün kitap ýörmi? Men kitapken o diýen okap nemet ýani adamda elim alyp kitap nemet ýani sen
katı azdır. Hemen şular ýalatlar gal yani. Mesela üçün bir bileti gelýän zadymy bloglardan, datlardan ýa-da bolmasa ýazyp atjan we nähili şular ýaly sözler näme manydaş ýa bolmasa şular ýaly söze değişi nämeler diýilipdir şolar ýaly zatlar gaty köp okuýar. Yani olam ýolda gidip barýakam telefona zatda bolany atjan mysal üçin ondan soň şo söz göwnüme ýaran bolsa ondan soň şey gidip oturýar. Ondan soň ýa bolmasa o sözlerin käbirleri kitapdan alınýar, zat edil. Kitaba değişik zatlar men okuyan ýöne şu öz uğruma değişik zatlar. Ýöne başga da kitap 2 tane 3 tane maslahat dertlerin aslında men öz okan kitaplar. Ýöne onu ýaly her gün okuyan näsem her ýalançy bolar sebebi. Şu internetten bloglardan zatdan okumany özüm gaty halaýan. Şu tarapdan. هو قد hatam hada döwürde köp kişi yani köp işin bilen adamlar belirli de paylaşmagy bar ýa-da edýän işini onu soradan öwrenmeň hiç gerek larta näbilýim öwrenýär kadýat öwrenme öwrenýär täze bir ýa-da şu bizim sferada işte diýler trend bilen bile gitmeli ondan köp kişi edýän trendler ilerlemeli mesela number wagtda bolmaly etmeli men köp her gerek var yani mihmallardan 3 tane ýaşar üçin okumaly kitaplar diýip. Sen şol masalat bir bilecekler haýdylar. Misal üçin näme bar? Eger şu bölüme başlajaklarym diýip geçdikde birinji bilen bärde näme bar? Türkiýede yani men türk kitaplaryny näme diýip bilerler? Türk kitaplaryny okan zatlarma esasy Sabit Kalfagil diýip bir ýazar bar. Hem suratçy, aslynyň dokumentalny suratçysy bolan Sabit Kalfagil'in kompozisyon bir kitabı var. Eğer başlayacaklarım şu kitabı göz astalar gaty olur nähili kompozisyonlar datlar edip bolýar suratçylykda ýa-da edil şowur şeklinde videoda da nähili nemeler edip bolýar. Eger şo kitapka ikincisi minimalistik bir kitapka onu ýazar bolmaly. Men nemesini göreýin okapdym. Asla ol ingliz kitap bolmaly. Amerikanyň ýazany minimalistik. Şo kitapka üçüncüm men ödüm arada yakınrakta da nemetdim daýyndım bir ömür nasıl yaşanır diye bir Türkçede yani bir ömür nähili yaşalar diýip bir neme var. İlber Oktayly'nin belli tarihçi İlber Oktayly'nin bir kitabı misal üçin şu yaşlarda näme etdim ýa-da şu yaşlarda durmuş nemesinden felsefesinden ýola çykyp şu İlber Oktayly'nin durmuşundan alınanlar edip öz dilinden ýazylan kitap şol çeşitliliklerini. Son kitap kılık bir ara koyduğum bağlak görünme İngilizce diýär. Katıldıklı. Şu taýda bir söz geçýär. Men aslında o kitabı almama sebep bolanam şol. Bir söz gawat geldi misal üçin bir ýere gidýän bolsaňyz diýär, ately diýär, rahatlyk üçin lonman diýär, diňe ýatmak üçin lonman diýär. Bir giden ýeriňizde ýörep, birinji sapar giden bolsaňyz diýär, ýörep görmejek bolsaňyz gördüm diýmeň diýär. Baram diýär şo giden şäheriňizin diýär aslında diýär günnüzüne bir görün diye giýjesinem aýratyn görün diye çünkü diye giýje diye o şäher diye başga häsiýetde bir öňe diye şo sözi gaterwet näme gitdi göwnüme ýaratdy. Ondan soň şu kitabynyň soň bir ýerde gawat diýelim şu aeroportda bir ýerde gawat diýelim şonu alanyň bilýän şo söz üçin ondan soň okap diýelim bilýän. Sözün güýji de ýazyjyň goýaryjy bolsa döredýänlerde gyzykkandyr ýa-da gatgowy. Men şeýle gatgyk bolsa men etip tapyp bilsem okman okajak tarih halamdan böyle tarihçi de ondan asıl ödümün näme okudyňyz? Ýa bella keçdiňiz o işleýän uruldan okamaňyz. Ýok, işleýän. Birinji bölüm men mehanik inженер, yani Türkçede makine mühendisliği diýip geçýär. İkinci bölümüm computer science. Kompüter teknologiýalary we mugallimçilik diýip geçýär. Şonu daýyndım. 2 bölüm yani. Hatta ýöne daşyndan surat we video değişli oku seminarlaryny aldım 60-a 70'e bolay. Şolar ýaly daşar ýurtly mugallimlaryň elinden sapag aldım. Yani şu suratçylar video sektörüne gelýänler ýürüýär biz şu ýankay başda geçen TP Akademi Workshop Akademiýasynda şu taý
ýürüýte daşary döwletlerden mol metriýadik mysal üçin belli bir kontenjanty bolýar 30 sany ýa-da 20 sany okuşaly bilýär içerisine. Men bir sapar 2 sapar şoňa gatnaşdym, ondan soň meni şo taýda kömekçi edip aldylar. Her gelen molum ýani kömekçi edip şo tarapy boldy. Esasy ol firma şu wagtdan günümize çen 600-700 çen workshop durmuşa geçiren firma. Soň şo taýda bir 60-70 boly workshoplarda yer aldym. Şo tarapy men üçin hasam boldy. Köp adam tanamamy sebäp boldy. Töwereme. Atoy, näme haldyn täbäri köp kişi men mualçylyk ojak men muallim bolmaly ýa-da rahat bolmaly diýip başga goýarlar ýagtan çykarmak gatýanyş gadýan. Täbäri goýarýarmy hokman çol işte öýden barlak gördiýän täbäri köp kişi men bilemok diýip nirden bilýän barlak görmesem, nirden bilýän başlamasam, nirden bilýän şolary edip görmesem, elim bilen dahat görmesem. Asıl olam bir aýlatyň ulamy tema ýöne gowellak ýa-da ni belli ýapmak üçin bir soragym siz bilen gyzykkan ýanlar soragy barlar, nire sorap berler. Elbetde nememden arkaýyn men kenzadyma ýok, men her gelen soraglara jogap berýän. Men Instagramda şo Kagajany öwet şo taýdan her hili nemedikler soraglar baglansa men öwet bilen jogaplar başka nemesi men wagtyna dadyň gowurýan mysal üçin şo edil şo soragy bilen ýüzlenenlerken boş goýmana halama men jogap berýän şo taýdan arkaýyn näme soraglar Gatowy, awam köp çaklamy kabul etgänem üçin menki atqyryk boldy. Belli bir ýerde derejeli adamyň gülmesinden hakykatdan bodyk. Kim baraýsyn täbäri her kim garaýşy bar da, şo garaýşyny bilmek gyzykly da. Ýa gaýsyny ýaly. Köp minnetdar sizem seýlap çağıryp üçin. Awam köp.